Soňky 3 aýlykda türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda onlarça müň dollarlyk gyzyl şaý tepler gizlilikde geçirmäge synansýarka saklanyp, BK-nyň gyzyl feudasyndan aýyplanmagyndan soň Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabatyň aeroportuna gyzyl şaý tepli ýolagçylara gaty berk darap başlanyny habar berilýär. Istanbula gelenden soň howpsuzlyk sebäpli şahsy maglumatlarynyň agzalmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen habarlaşan onlarça türkmen raýatynyň aýtmagyna görä Aşgabat aeroportundan migrasiýa gullugynyň işgärleri olary toýa dakynyp barýan gyzyl şaý tepler sebäpli saklap, äsgermezçilikli sözler aýdyp gaty heläg edipdir. Migrasiýanyň işgärleri olaryň gyzyl şaý teplerini görüp, ýörüýte otoga salyp, "Nirde işleýäňiz? Hawa gazançyňyz gowmy? Hawa onsoň äriňiz bamy? Adamyňyz bilen gatnaşyňyz nähili? Hawa onsoň agşam we gije näme iş bilen meşgullanýaňyz?" Onsoň diýen, "Sen biziň soragymyza jogap ber. Agşam hem gije näme iş bilen meşgullanýaňyz? Bu gyzylary nire, näme üçin, kim alyp barýaňyz? Daşary ýurtda bu gyzyllar bilen näme etjek bolýaňyz? Hany başga gidilen gyzyllaryňyz bar bolsa, olaram görkezin. Bolmasa häzir özümiz barlap tapar. Siz söwda edýäňizmi ýa başga iş edýäňizmi?" diýip gödöklük bilen soraga çekipdir. İstanbulda işläp beren oglumyň toýuna barýardy kosarlar bolup. Migrasiýanyň işgärleri biziň gyzyl şaý teplerimizi görüp derrew gazaba minni. Olar biziň artykmaç gyzyl alyp barýanymyzy aýdyp, ýarsyny goýup gitmegimizi talap etdi. Biziň o diýen gözi ilip duran gyzyl şaý teplerimiz hem ýok aslynda. Her kimde gyzyl gulak halka, boynuna inçejik zynjyr we goşoruny hem bir ýöneköýje gyzyl biledik bardy. Biz oglumyzyň toýuna barýarys. Artykmaç gyzyl ýok, ynhasar edin. Öz toýumyzda dakynmajak bolsak, kaçan dakynmaly bu gyzyllar diýsek, migrasiýanyň işgärleri olary ýyzyna uğratmamyzy talap etdi. We bolmasa, özümiz alyp galarsydylar. Onsoň toýa barýanlaryň arasyndan ýaşy 70-den geçen bir men ýaşly bolanym üçin migrasiýanyň ýol başçysy bilen görüşmegi talap etdim. Migrasiýanyň ýol başçysy bilen duşuşyga baramda biz Istanbuly oglumyzyň toýuna barýar. Şoň üçin hem zenanlarymyz bedenip öz gyzyl şaý teplerini dakyndylar. Bir ýere belli edip alyn gyzyllary. Gaýdyşyn size hasabat bereli. Ýöne gaýrat edip bizi geçirin. Toýu bedenmän barsalar gowy bolmaz ahyryn oglan tarapy bolup. Gaýrat edip bize kömek edin. İşgärleriňiz gyzyllarymyzyň ýarsyny goýmagymyzy talap edýär. Diýsem, migrasiýanyň ýol başçysy ýene bize arka çykyp kömek edäýdi. Ýogsam ýolagçylary barlayan migrasiýanyň ýöneköý işgärleri gaty gödök we berk daraýarlar gyzyl şaý tepi bolan raýatlara diýip Istanbula migrant oglunyň toýuna barýan toparyň ýaşulsy Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Bellap geçsek mundan oğlum Azatlyk radiosy bilen habarlaşan bir näçe türkmen raýaty Istanbula barýan mahaly dakyndan gyzyl şaý tepler sebäpli Aşgabatyň aeroportuna Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanyp basaşa sedewar edilendigini gurrun beripdi. Ýatlap geçsek The Times of India neşriniň 16-njy iýulda beren maglumatyna görä ki türkmen raýaty Türkmenistanyň howa ýolları kampaniýasyna degişli uçurda Amritsar şäherine baryp bahasy 40 000 Amerikan dollaryna goloý gyzyl şaý BK-nyň geçirmäge synansanda saklanýar. 6-njy maýda bolsa Hindistanyň media serişdeleri Indira Gandhi adyny halkara aeroportunyň gümrük departamentiniň 19 kilogram gyzyly kontrabanda ýoly bilen geçirmäge synaşmakda aýyplap, Türkmenistanyň 28 raýatyny, şol sanyna 22 zenany tutsuk edendigini habar berdiler. Şol aýyň ahyrynda bolsa Türkmenistanyň bir zenan maşgalanyň bahasy 61 000 dollar meşgörnäki altyny BK-nyň ýollary bilen Hindistanyň çägine saljak bolanyna tutsuk edilendiň barada habarlar peýda boldy. Sözü jemlesek, türkmen häkimetleri BK-nyň gyzyl feudasynda saklanýanlar we bu çäkde daşary ýurtlara barýan ýolagçylara görülýän çäreler barasynda metbuada hiç gili beýannama bermeýärler.